Senin bar yerinde menem bar. Bilýäňde Matamurat. Senden öňden bäri bar. Men ilki Onam bilýär. tanladım. Hawa. Ine Halmıras Söýünov dogry aýtdym-da adyn familiýasy. Soň beýle kadam ikisi bile çykyp başlan wagty başga hiç ýeli lider ýokdy. Diňe şol ikisi bardy. Hemme türkmenler şoň ýygynyň gitdi. Soň bir ýerden Murat Gurbanow çykdy, bir ýerden Çemen Öraýew çykdy, ýene bir ýerden ýene birisi çykdy. Soň ol bäde türkdäki adam çykdy. Hani Azat Haýtbaýew bilen çykýan adamyň ady näme şu? Azat Haýtbaýew bilen çykýardy ýa bir. Ha, näme Maksat Saparmuradow bilen aýlar. Ana olar çykdy soň halk bölünni. Her kim bir tarafa gitdi. Bir toppak giden toplanan halk soň her kim bir adamyň ýygynyň gitdi. Mysal üçin 10 adam Azat Haýtbaýew bilen gitdi, 10 adam Murat Gurbanow bilen gitdi, 10'sy Halmıras Söýünov bilen gitdi, 10'sy gitdi, Çemen Öraýew bilen gitdi. Şeýdip halk bölünni. Senem şaýat, menem şaýat.